Musulman askerin negizdi. Düşündürme. İslam dinindeki algaçkı armiya turalı tarıkçı alımlar köpgön kitaplarda жазган. Misali Muhammad Şahid Hutab Al-Mustalahat Al-Askariya fi Al-Quran, Ar-Rasul Al-Qaid Muhammad Fathullah, Ar-Rasul Qaidan Muhammad Zahir, Fannul Harbi fi Ahdi Ar-Rasul jana başkalar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem davat için 3 yılça jaşırın жүрgüzdü. Andan arı açık davat kıldı. Mına oşol günden tartıp, Qurayş kapırları ağa jana anın janındağı dindi kabul kılgan musulmandarga karşı çabulga öttü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alarga karşı çıguga ruhsat bergen jok. Alar taraptan kanday oğur azaptardı tartışsa dağı sabır kılıuga, çıdıuga gana ündödü. Bul uçurda musulmandarının sanı da küçü da az bolçu. Kaçan Hazreti Umar menen Hazreti Hamza dinge girgenden keyin musulmandar murdagıdan bir top aldığı bolup kaldı. Sanı da köböydü. Birok Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dagile soğuşka ruhsat bergen jok. Kapırlardan karşılığı küçöýberdi. Sahabalar azap tartıştı. Ammar, Sumaya siyahtı gebir sahabalar alardyň golundan şehit boldu. Al turgay, hicraga jakyn Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den özün de öldürmökçü boluştu. Birok Allah'ın jardamy menen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aman esen Mekke'den çıkıp ketdi. Madinaga bargandan keyin musulmandardyň sany köýüp, birlikde çoň güçkö aýlanganlygyna garabastan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dagile soguşga ruhsat bergen jok. Birok musulmandardyň bary Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir oz sözün gana götüp soguşga daýar turuşgan. Munu Akabadagy ekinçi gelişimde Madinalıklardan "Eger buyruk berseň, erteňele kılıçybızdy jalaňdatyp minadagy kapırlarda kaptap girebiz" degen sözlerinden baykoga bolat. Oşonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alardy tınçtandyryp, "Biz buga buyrula elekbiz, jön gana çatırňarga baryp jatkıla" dep soguşuga ali erti ekenini düşündürgen. Musulmandardyň köbü murda ar kanday soguşlarga katyşyp жүрgön. Soguş ykmasyn mykty özdeşdirgen batyr jokerler ile. Alar tuş taraptan görsetilgen kısımga çydabay, soguşuga ıntyzar bolup turuşgan. Özleri tandap algan tuura, hakikat dindi kalaganday tutun albay, kurduk görüp basınıp, jaşırınıp, jaşoo alar üçün kızık emes ele. Uşunday gündörlün birinde Allah Taala Peygamberine tömönkü ayatlardy düşürdü. Kapırlar tarabынан çabulga tuş bolgan adamdarga, zulumduk görgöndörü sebepti duşmandarına karşı soguşuga ruhsat berildi. Albette Allah alarga jardam berүүgө kudretli. Alar musulmandar öz mekenlerinden hakikatsızlık menen bir gana Rabbim Allah degen sözдөр üçün gana çıgarılgan ele. Eger Allah'nın kebir zalim adamdardy başka biröөлөрünün küçü menen tyıp turusu bolboganda, ibadatxanalar, çirkööler, sinagogalar jana anda Allah'nın ısmı köp eskerle turgan meçitler talkalanyp ketmek. Özüne, dinine jardam bergenderge Allah da jeňiş beret. Albette Allah kuwatly, kudretli. Alar jerde bekem ornoşturup koygonubuzda namazdaryn toluk okugan, zeket bergen, jakşylyklarga buyurup, jamandyklardan qaytargan adamlar. İşlerden akıbeti Allah'nın kolunda. Hac suresi 39-41 ayatlar. Bul ayatlar musulmandarga soguşuga ruhsat bergen algaçkı ayatlar ele. Munun artынан Soğuş suresi dep koşumça atalgan Anfal suresi düşürüldü. Anın artынан soğuşta şehit bolgondordun darajasyn götörgön, Allah'nın jolunda dindi saktaym dep жүрüp öldürülgön adamdardy ölüktör dep oýlabogula. Alar Rabbisinin aldında ırıskı tartuulanyp tirүү. Alar Allah öz artykçylygy menen bergen jakşylyklarga kursant. Alar artynda kalgan, özlerine jetip gelbegen buradarlarına bul jakta alarga korkunuş jok ekeni jana kaygır booloru tuuralı süýünüştü kabar berişet. Alu İmran suresi 169-170 ayatlar. Oşunda ele çekten çıkpay soguşu tuuralı
O musulmandar, silerge karşı soğuş jarılagandarga karşı Allah'nın jolunda soğuşgula, birok çekten aşpagla. Allah çekten aşıp ketkenderdi jakşı görбөйт degen ayatty düşürdü. Bakara suresi 190-ayat. Oşentip Allah Taala soğuşuga ruhsat berdi. Jön gana ruhsat berip koybostan, soğuştun tartibin da özünçe bir şariat kılıp, köpdögön erejelerdi üýretdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem algaçkı askerdi tüpdögöndele musulman armiyası bardyk soğuştuk talapka жооп bere turganday tüpdöldü. Alar tыңçılar, çabulçular, ja tartuuçular, tuu götörgönдөр, sakçılar, jana başkalar bolup bölünüp, argimesi özüne tiyişeli gana mildetdi atkarıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ar bir soğuştan aldın, kar-gartaňdardy, ayaldardy, jaş baldardy, jana özü kol götürbögen askerlerdi, mal-jandykdardy öltürböge, ösüp turgan bakşakty, dan ösümdüklerini örttöböge, tutkundardy kıynabogo buyurup turat ele. Oşentip musulman askerleri Paygambary menen birge Badr, Uhud, Handak soğuşların başынан geçirdi. Mekkeni karatıştı. Kıyanatçı jööttördy Madinadan sürüp çıkıştı. Haybarda jeňişke jetişdi. Jarym araldın sırtında Muta, Tabuk soğuşlarının başынан ötkörüştü. Kur'anda Allah uwada kılgan iyigilik jeňişlerge jetişdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem negizdegen musulman armiyasynyň tömönkiдөй artykçylyklary jana özgöçülükleri bolgan. Askerdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü başlap çıgat ele. Askerler menen birge soğuşup, jarakat alıp, çarçap, soğuştun bardyk kıyınçılığın çoğu tartçu. Tekeverlenip soğuş otun sırttan qarap turbayt ele. Askerdi jetektöge soğuş işin mıқты bilgen adamdı dayındaçu. Asker arasında dinge erte girgender, jaş ulular bolgonuna qarabastan, jaş bolsa da soğuş işin mıқты bilgen adamdı alarga baş çygylçu. Soğuşka attanuga askerlerden birin da majburluçu emes, öz kaalosy menen attangandardy gana alçu. Oşo elle uçurda soğuşka katışynın zarıldygyn, şehitliktin basın bayma-bay eskertip turçu. Soğuşka attangan musulman askerlerinin bari jihattın soğup sylygyn ümit kılgandar ele. Alardın bir ösü da akı aluu, je ataka jetүү üçin attançu emes, Allah'nın ırazılığı üçün kural jaragın, mingen ulosun, jegen tamak aşlarında özdörü kamdoçu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ar bir soğuştun taktikasın özünçe tüzüp, askerlerin oşol tartip menen iş alıp baruga çakırçu. Mından tışkары kolunda var musulmandar askerler üçün jardam iretinde mal mülkün sadaka kılçu. Hazreti Usman Tabuk soğuşunda, dagı bir soğuşta Talha bin Ubaydullah bolup görbögönдөй çoň salym goşuşkan. Musulman askerlerine ayaldar da goşulup, tamak aşkamdoda, su taşuda, jarakat algandardy darylooda jardam berişken. Sahabalardın köbü boş uwagtysyn kural jarak jasaw menen jana ja tartyp naýzar gytyp soğuşga maşygy menen ötkürgen. Jaş baldardy da maşyktyryp, özara jarıştyryp, gelecekte mıқты asker boluga tarbiyalaşkan. Allah Taala soğuştun başka tartiplerini üretken syakty ele, soğuştan düşkön oljonu bölüştürүү tartibini dagı üretdi. Bul tuuralı Kur'anda, emi olja kılıp algan nerseňerdi adal, taza dep eseptep jey bergile. Allah'dan korkgula. Çınında Allah geçirimdü, ırayımdü. Anfal suresi 69-ayat. Eger siler Allah'a jana pendesine düşürülgen nersege, Kur'an'a işenseňer bilip algıla. Ak kara ajratılgan, jana iki asker joluguşkan günde oljogo algan nerseňerden 5-den 1 bölügi Allah'a jana paygambarına, kalgany tuğandarga, jetimderge, kembagaldarga jana musapirlarga Allah bardyk nersege kudretdүү degen syakty bir gança ayatlar düşkön. Joguruda ayat Anfal suresinin 41-ayatı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kaza bolusu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamlarga Allah'a ibadat kılууну jana Allah Taalaga joluga turgan ahiret gününü dayardanууну üýretүү üçin jönötülgen elçi. Al daima adamlarga ahiretde jana ölümdü eskertip turgan. Ölüm sözü Kur'anda 50'den aşuun jerde gelgen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygambarlık mildetin arkalagandan başlap
Kur'an пайgambarыбызга ölümdü estetip turgan. Allah Taala aytkan: "Antkeni saga ahiret jaşoosу düýne jaşoosundan jagşyraak. Egen saga sen ırazy bolguday jagşylyklardy beret." Zuha suresi 4-5 ayatlar. Mından tışkarıda tömönkü ayatlarda ölüm tuuralуу açık aykın kabar berilgen. Ey Muhammad, çındygynda sen de ölösüň, alar da ölöt. Oşonduktan siler kıyamat günü egeňerden aldynda talaşyp tartışasyňar. Zumar suresi 30-31 ayatlar. Qurayş kapırları Allah'nın elçisi ölsü, anın dinge ügüttösü da toktop kalmak dep, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ölümün gütüp jürüşken. Tömönkü ayatlar alardan aram oyloruna жооп katara düşürülgen. Biz saga çeyin hiç kimge tübölüktülüktü bergen jokpuz. Kan tübele sen da ölsöň, alar tübölük ölbös bolup kalyşsyn. Anbiya suresi 34 ayat. Ajal gelip gün bütse gimdi soruboyt karajer degendey, ölüm ar bir adam balasının başında bar nerse. Ar bir can esi ölümdü tatat. Biz silerde jakşylyk menen da, jamandyk menen da sınap göröbüz jana bizge kaytarlasyňar. Anbiya suresi 35 ayat. Anın jerdin üstündögülörniň bary jok bolat. Bir gana berişendikden jana ululuktun esi bolgon egeňden özü galat tübölük. Rahman suresi 26-27 ayatlar. Allah menen gatar müşriklerdey aga şerik koşup başka nerselerge sıyınba, andan başka Kuday jok, anın özünün başka bardyk nerseler jok boluçu. Ökümdarlyk aga gana tandyk, aga gana gaýtasyňar. Kasas suresi 88 ayat. Siler kayda bolsoňar da, al turgay biýik kötörilgen korgondordun içinde bolsoňar da, ölüm silerde taap alat. Eger alarga jakşylyk jetse, bul Allah'dan deşet. Agaçan alarga jamandyk jetse, bul senden ey Muhammed deşet. Alarga bary Allah'dan dep ayt. Bul kowmga emne bolgon sözdü takyr düşünböýt. Nisa suresi 78 ayat. Oşonda ele Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün ölüm jakındap kalgany tuuraly köpdügün hadislerini aytkan. Misaly, Muaz bin Jabaldy Yemenge saparga uzatyp jatyp, "O Muaz, bu yıldan keyin sen meni kabarımdan je meçitimden jandan ötüp baratyp jolukturasyň" deyt. Muny ukkan Muaz ыйлап jiberet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatimaga, "Cebrail perişte maga Kur'anda jıl sayın bir ile jolu okup berçü. Bul jılı 2 jolu okup berdi. Men mından ajalımdan jakındap kalganyny sezip duram" dep aytgan. Allah'nın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem özün Allah menen bolgon joluguşuga daýardap jatkan kezde, Kur'an-ı Karim sahabalarda jana başka ümmetlerdi andan ajırooga, al kaza bolgondan keyin dinde bekem boluga daýardagan. Muhammed Allah'nın elçisi gana, andan murunda elçiler ötkön, al ölsö je öltürülsö, siler artka, kapırlıkka gaýtasyňarby? Kim artyna gaýtsa, al Allah Taalaga kymyndaýda jamandyk kıla albayt. Allah şükür kılıuçulardy syýlayt degen syýakty ayatlar anın ölümün sahabalarga eskertken. Jogorudagy Alu İmran suresi 144 ayat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ölümünden keyin Abu Bakr Sıddık'tın dinde bekem bolusuna jogoruda aytylgan ayatlar sebep bolgon. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem göz jumgandan keyin elder katu kaygıga çögüp ızıçu bolup başlayt. Oşol gezde Hazreti Abu Bakr jogorudagy ayatty okup alardy tınçlandyrat jana awaldy turuktaşdyrat. Allah ondan razı olsun Ayşe enemiz bayandaýt. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göz jumardan murda Subhanaka ve bihamdika astagfiruka ve atubu ilayka. Kırgızça manisi: "O Allah, seni bardy kemçiliklerden taza dep bilim, jana saga maktoo aytam, senden geçirim suraýym, jana saga toba kılam" dep köp ayta başlady. Ayşa enemiz aytat: "Men o Allah'ın elçisi, bul sözlerde köp aytıp jatasyz, emne boldu" dep suradym. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "Maga ümmetimden ajrooga belgi berildi. Anı görgön sayın uşul sözlerde kaytalaýym" dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tirüler menen koş aytışkan syýakty
ömürünün akırkı gündöründe ötüp ketken musulmanlar menen da koştoşuu iretinde alardın kabırların ziyarat kılıp durgan. Uhud soğuşunda kurman bolgon şehitler menen koştoşuu maksatında alardın kabırların ziyarat kılıp kaytat. Oşondo ele Baqi görüstönüne barıp al jerdegi musulmandarga da dua kılgan. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den uğrusunun baştalusu. Safar ayının ayağında Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den köz cumarına 25 günдөй kalgan gezde Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem uğrusun ayta baştayt. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem uğruga nalwagan, öte sabırduu adam bolgon, birok aval uğur bolgonduktan bul iret uğrusun açık bildirdi. Baqi görüstönün ziyarat kılıp kaytıp gelgende Ayşa enemiz başım oğurup jatat dep Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'ga arızdanat. Bul okuya turalu Ayşa enemiz mıntip bayandagan. Paygambarыбыз Baqi görüstönün ziyarat kılıp gelgen uçurda menin başım oğurup jatkan ele. Men o başım desem Paygambarыбızda o Ayşa Allah'a ant menin da başım oğurup jatat dep aytdı. Allah'andan razı olsun Ummu Fadıl aytat. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den Şam namazında Mursalat süresini okuganын uktum. Andan keyin göz jumganга çeyin al süreni başka okugan jok. Ummu Fadıldan aytılgan bul hadis Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den oğrusu küçögen tüngö tuura gelet. Bul tuuralı Ayşa enebizden dağı rivayat bar. Gebir alımdar al gündö Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem göz jumardan 2 juma murda düşönbü günü bolgon dep aytışat. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den orusunun güçöşü. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem kaytış bolordu. 9 jubayı momundar nenesi tiri bolçu. Alar özlörünün gezegin Ayşa enebizge bergendigi üçün Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem göğünçü anın janında bolat ele. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem bir juwayının üyünün ekinci juwayının üyüne baru kıyınçılık tuturganına karabastan oğurup jatsa da ayaldarının akıların toluk bergenge hareket kılgan. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem oğrusu güçögen gezde men erten kimdin üyünde bolom, men erten kimdin üyünde bolom dep içinen Ayşa enebizden gezege bolusun kalap jatты. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem kaysıl jerde bolunu kalasa, oşul jerde boluga juwaylary makul boluştu. Oşentip göz jumganга çeyin Ayşa enebizden üyünde oldu. Kebir rivayatlarda Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem oğurgan uçurda Ayşa enebizden üyüne bargandığı turalı aytılat. Momundardın enesi Hazreti Ayşa enebiz Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem ölüm töşeginde jatkan gezde Fatima enebizge aytkan sözlörün kabarlap mınday deyt. Hazreti Fatima Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem siyaqtu basıp biz olturgan jerge gelgende Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem ağa "Koş geldin kızım" dep anı oң tarabına olturguzup kulağına bir nerselerde şurayt. Hazreti Fatima enebiz ыйлап baştayt. Men ağa qarap emne üçün ыйлап jatasың dedim. Andan keyin Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem ekinci jolu anın kulağına şurap dağı bir nerse aytkanda Hazreti Fatima gülüp jiberet. Men bugünküдөй kaygı menen kuanyç aralaşkan gündü körelekmin dep andan Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den emne aytkandığı turalı suradım. Al Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem aytkan sırdı eçkimge aytpaymın dedi. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem dünyöden ötkөндөн keyin surasam al Paygambarыбыздын sır kılıp aytkan sözün mındayça bayandap berdi. Cebrail perişte maga Kur'an'da jıl sayın bir ele jolu okup berçü. Bul jılı 2 jolu okup berdi. Men mından ajalımdın jakındap kalganын sezip turam. Çındığında jakındarımdın arasından birinci olup dünyöden öte turgan sensin degende ıyladım. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem beyişte ayaldardın hanışası boluğa razı emeссиңби dep suraganda güldüm. Fatima enebizge tiyешили bolgon dağı bir belgili okuya Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den oğrusu güçögen gezde "O atake, kıyınaldınız go" dep Fatima kaygırgan uçurda "Bugünden keyin ataňa kıyınçylyk bolboýt" dep aytat.
Бұл оқия жана башка риваяттарда келген хадистер Фатима энебиздин бейиштеги аялдардын ханышасы экендигине ачык далил. Айша энебиздин Фатима энебиздин фазилеттери жөнүндө айткан хадистери Имам Бухаринин жана андан башка аалымдардын китебинде келет. Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жубайлары менен Фатима энебиздин жана башка туугандарынын арасындагы байланыштын тыгыз экендигине далил. Али жана Фатима энебиздин артыкчылыктары тууралуу көптөгөн хадистер Айша энебизден риваят кылынган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ооруп жаткан кезде Айша энебиздин үйүндө болгондугунда көптөгөн сырлар бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Айша энебиздин жанында болгондугу себебинен өмүрүнүн акырында айткан хадистердин эң көбүн жубайларынын ичинен Айша энебиз жаттап калган. Айша энебизден дагы мынтип баяндайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ооруп жаткан кезде жанымда сахабаларымдын бирөөсү болгондо деп айтты. Биз о Алланын элчиси Абу Бакрды чакыралыбы дедик. Ал унчуккан жок. Биз Умарды чакыралыбы дедик. Ал дагы унчуккан жок. Биз Усманды чакыралыбы десек, ал ооба деп жооп берди. Азирети Усман пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жанына келди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны менен жалгыз олтуруп, ага бир нерселерди айтканда, анын жүзү өзгөрүп кетти. Мунафыктар Азирети Усманды халифалыктан кулатабыз деп келген күнү, Азирети Усман чындыгында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мага бир тапшырма берген. Мен аны аткарышым керек деп айтат. Ошондо сахабалар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Усманга сыр кылып айткан ушул күн экен деп түшүнүп калышты. Айша энебиздин айтымында ошол күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты. Усман, күн келип Алла Таала сага халифалык милдетин тапшырган учурда, мунафыктар сага берилген халифалыкты тартып алууну каалашат. Сен халифалыкты аларга алдырба деп 3 жолу эскерткен экен. Усама бин Зайд айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын оорусу күчөгөн кезде мен жана башка адамдар болуп Мадинага келдик. Мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жанына кирсем, ал унчукпай 2 колун көтөрдү. Ошондо мен анын мага дуа кылып жатканын билдим. Баарыбызга маалым болгондой, Усама бин Зайд пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ооруп калуусунан мурда Балка аскерине кол башчы болуп кеткен эле. Абдулла бин Масуд айтат. Мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жанына кирсем, ал ысытмасы көтөрүлүп катуу ооруп жатыптыр. Аны колум менен кармап, о Алланын элчиси, сиз катуу ооруп жатасыз го, десем ал, ооба, чындыгында мен силердин экөөңөрдүн ооруңардай, силерден 2 эсе катуу ооруймун деди. Мен ошол үчүн сизге 2 сооп берилеби деп сурадым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, ооба, кайсы бир мусулман оору же башка баленин себебинен ызаага чеге турган болсо, дарак жалбырактарын төккөн сыяктуу Алла Таала анын күнөөлөрүн кечирет деп айтты. Азирети Абу Бакр пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ооруп жаткан кезде ансарлар отурган жерден өтүп бара жатып, алардын ыйлап жатканын көрүп калат. Эмне үчүн ыйлап жатасыңар деп сурайт. Алар биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен отурган күндө эстеп ыйлап жатабыз дейт. Бул сөздү Аббас, Аллах андан ыраазы болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кабарлаганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам чепкенин желкесине таштап, башына кара селдесин кийип, минбарга чыгып, оболу Аллага мактоо айткан соң, о адамдар, чындыгында калктын саны көбөйөт. Ал эми ансарлар болсо азайып отуруп, тамактагы туз сыяктуу болуп калат. Силердин кимиңер бир адамга зыяны же пайдасы тие турган ишке башчы болуп дайындалса, алардын жакшысын кабыл кылып, жаманын кечирсин дейт. Ибн Аббас айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул дүйнө менен коштошоор алдында башын таңып алган абалда минбарга чыгып, Алла Таалага мактоо айткан соң, мага Абу Кухафанын уулу Абу Бакрдан ишеничтүүрөөк эч ким жок. Эгер адамдардын арасынан бирөөнү дос тута турган болсом, Абу Бакрды дос тутмакмын. Бирок исламдагы бир туугандык андан жогору турат. Мечиттеги Абу Бакрдын эшигинен башка бардык эшиктерди жапкыла деп айтты. Ибн Аббас кабарлаган бул хадисте Азирети Абу Бакр менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үй бүлөсүнүн ортосунда келишпестик бар деп айткан адамдарга каршы ачык далил бар.
Abu Bakır'dan artıqçılıqları jönünde Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem'den ümmetine aýtgan eň akyrky sözlerin özünün üýbülesinden bolgan alymlardan biri Ibn Abbas aýtyp jatpaýby. Abu Said Hudri aýtat, Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem hutbasynda çyndygynda Allah Taala pendesine, paýgambaryna akyretdi je bul dünýäni tandagy ıhtyýar berdi. Al akyretdi tandady dedi. Abu Bakr bizden eň ilimdüýüz ele. Al Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem'den sözün ugup ıýlap jibirdi. Men özümçe Allah Taala pendesine akyretdi je bul dünýäni tanda dep ıhtyýar berse, pendesi akyretdi tandasa, al emnege ıýlap jatat dep oýlap kaldym. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem, o Abu Bakr, çyndygynda maga dostlukda jana mal dünýede senden işenişdire geçkim jok, ıýlaba. Eger ümmetünden içinen biröni dost tuta turgan bolsam, Abu Bakr'dy dost tutmakman. Birok İslamdagy süýүү jana bir tuğandyk andan jogary turat. Meşittegi Abu Bakr'dyn eşiginen başga bardyk eşikler jabylsyn dep aýtdy. Hazret Abu Bakr Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem'den sözünün maňyzyny düşüngenden giyin ıýlap, o Allah'nın elçisi, ata-enelerimiz, malybız jana janybız siz üçin gurman bolsun dep aýtgandan giyin, Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem göp wagt ötbeýle minbardan düşüp ketet. Bul Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem'den eň akyrky hutbalaryndan ele. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem'den bul hutbasynan Abu Bakr Paýgambarymyzdyn ajalynyň jakynda kalganyn, jana any menen goştoşoryny düşünüp, al üçin bardyk nersesin kurman kılganga daýar ekenin aýtyp ıýlap jüberet. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem oşol uçurda Abu Bakr özü gana jetken faziletlerini aýtyp maktady. Al Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem'de meçitinin gire berişindegi Abu Bakr'dyn gana eşigin açyk kalysy. Munda Paýgambarymyz göz jumgandan keyin anın musulmandarga imam bolusuna işaret bar bolçu. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem'den orusy güçegen gezde jakındary jynalyşyp özara geňeşken soň Habaşistandan alınıp kelgen daryny içirebiz degen çeçimge gelişdi. Al oğuzdun bir tarabyna salyp goýa turgan dary bolçu. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem alarga içirbegile dep işara kıldy. Alar oğurup jatkan adam daryny jaman göret dep aýtışdy. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem özüne gelgenden keyin üýde Abbastan başga birde adam galbay, bary tigi daryny içsin. Men garap turam, antkeni al silerden oýuňarga goşulgan jok deyt. Paýgambarymyzdyn alarga dary içirüsünden maksat, alardan günöden tazalanysy jana alar kıyamat günü katu suraka alım bolsu üçin bolçu. Antkeni Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellemga adepsizlik kıluu, başkalarga adepsizlik kılganga garaganda çoňurak kata bolup esepdelet. Paýgambarymyzdyn alarga dary içüsünden maksat, gebir adamlar oýlagondoy, öç aluu maksatynda emes, balkim alarga ıraýym kıluu maksatynda bolçu. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem orusy öte güçegende juwaýlaryna, menin üstüme oğuz açylelek 7 dişten suw goýula. Men biraz özüme gelgen soň adamlarga osiýat aýtaýyn deyt. Biz Allah'nın elçisin Hafsanyň kirjuçu tepşisine oturguzup, bizge golu menen boldu dep işara kılganga çeyin idişlerden üstüne suw goýduk. Andan keyin çygyp adamlar menen namaz okup alarga nasihat aýtdy. Ayşa enemiz aýtat, Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem ölüm aldında turgan gezde giyimin yüzüne jap alıp, ısıp ketken uçurda gaýra any yüzünden alıp koyup jatdy. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem oğrugan gezde da, den soluğu çyn gezde da, daima özüne dem salıp jüret ele. Bul turaly Ayşe enemiz mınday deyt. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem oğrup kalgan gezde Falak, Nas süresini okup, koluna öýlep anyp kolu jetken jerlerinin barysına sürtet ele. Paýgambarymyz ölüm aldında jatkan gezde özü okup dem salıp jürgen sürelerde okup, özünün kolu menen denesine sürttü. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem Haybar soguşy bütkenden keyin jööt aýal koýdun etine ugoşup bergen tamakty jep algandygy üçin ömürüniň aýagyna çeyin oğurup jürçü. Al turasynda Ayşe enemiz myntyp gabarlaýt. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem ölüm aldında jatkanda maga Ayşa Haybar soguşunda jep algan ulangan tamaktan oğurusun dagale setip jatam. Oşol gezde tamyrym üzülüp kete jazdagan dedi. Akyrky gündörü Paýgambarymyzdyn orusy aýabay güçep ketet.
Anın awalyn bilip jürekleri tınçlanusy üçin üý bülesi özgöçe sahabalar jynalyşyp, janyna girgenderden awalyn surap çatışdy. Hazreti Ali Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellemden janynan çykyp, Allaha magdulur bolsun, orusy aýygyp esen aman taň atyrdy dep gün saýyn taňda kabar berip durdy. Ibn Abbas aýtat, Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi we sellem üýge gelgende, üýde köpdegen kişiler bar ele. Paýgambarymyz maga kalem menen kagaz alıp gelgile. Silerge kat жазып kaltırayın. Andan keyin hiç kaçan ataşbaysyňar dedi. Oşonda Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem orusu güçöp baratat. Goluňarda Kur'an bar. Bizge Allah'ın kitebi jetişdi dep üýdegiler talaşyp kalışat. Gebir adamlar kagaz kalem alıp gelgile. Adaşyp kalboňar üçin kat жазып kaltırsın dep aýtsa, gebirleri başka pikirlerde aýtyşat. Oşentip talaş tartış güçöp ketkende Paýgambarymyz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an jana sünnetke laýyk iş kılgıla, deyt. Ibn Abbas aýtat, çyndygynda eň çoň ziýan bul, adamlardan talaşyp tartışgandyktary jana kykyrıktary. Dal oşonlaýdan Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem kat jaza alбай kaldy. Başga bir aýtymda Ibn Abbas Paýgambarymyzdan emneni jazyp kaltyruny kalagandygyn kabardagan. Anda muntyp aýtat. Beşembe günü Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den orusu güçöp kaldı. Oşonda al, maga kalem menen kagaz alıp gelgile. Silerge kat жазып kaltırayın. Andan keyin hiç kaçan ataşbaysyňar dedi. Adamlar talaşıp ketişdi. Paýgambardyň aldynda talaşganga bolboýt ele. Alar, aga emne boldu, getip kaldyby dep suraşdy. Anan barıp emneni jazaýyn dediňiz ele dep suraşganda, Paýgambarymyz sallallahu aleyhi ve sellem meni silerge жазып kaltırayın degenim, silerden жазбай ele goýuňuz degeniňerden jakşyrak dep alarga tömönköдөй osyat kılat. Müşriklerdi Arap jarym aralyndan çygargyla. Men ruhsat bergen syýakty siler da alardyň öküldörüne ölköge girүүge ruhsat bergile, dedi. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellemden üý bülesindegi eň çoň alymlardan biri Ibn Abbas ele. Al Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi we sellem emnelerdi osyat kılууny kalagandygyn anyk bilgen. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem göz jumgandan keyin oşol osyatda kimden halifa bolary aýtylgan degen tema göterilgen emes. Antkeni al osyatda Abu Bakr je Ali halifa bolsun dep açyk aýtylgan emes. Eger Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi we sellem Ali je andan başga biröňün halifa bolusun açyk aýtuuny kalaganda any ölüm töşeginde jatyp kalganga çeyin bir neçe jolu aýtmak. Antkeni bul iş öte manili bolgon. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem öte köp jolu hutba kılgan. Birogalardyň hiç birinde halifalykdan kimge galary turaly aýtpagandygy bar özga malym. Eger Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem al turaly aýtuuny kalaganda, any aýtyp getmek, antkeni any aýtuuga mümkinçiligi tolgu menen bolgon. Aýşa eniz aýtat, Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem ogurup jatkanda maga Abu Bakr menen agaňdy çakyr, alarga osyat kılıp kat жазып kaltırayın. Antkeni men kimdir biröňe halifa boluny eňsep, halifa boluga meni laýykdymyn dep aýtusundan gorkomyn. Birok Allah Taala jana musulmandar Abu Bakrdan başganyň halifa bolusun kalaşpady dep aýtdy. Bul hadis menen jogoruda Ibn Abbas'tan aýtylgan kat жазып kaltyruny kalagan gezde talaş tartış çygyp kaýra osyat жазып kaltyram degen oýundan kaýtgan degen hadisde birikdirүү mümkin. Balkim Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem halifalykdy Abu Bakrge galsyn dep osyat kılmak. Özgöçe Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellemden orup kalgan gezde adamlarga Abu Bakrdy imam kılgandygy öte çoň belgi. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem göz jumardan murda Abu Bakr adamlarga 3 gün imam bolgon degen kabarlar bar. Dagy başga maglumatlarga tayansak, 17 namazga imamdyk kılgan dep aýtylat. Al namazlardan eň birincisi Kuptan namazı bolgon. Aýşa eniz aýtat. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi we sellem'den orusu güçögen gezde adamlar namaz okuşdubu dep surady. Biz jok alar sizdi gütüp jatышat dedik. Al menin üstüme idiş menen suw guýgula dedi. Biz suw guýduk. Al gosul kıldı, juwundy. Andan keyin turaýyn dep hareket kıldı da kaýra esin jogatyp koydu. Birazdan keyin özüne gelip adamlar namaz okuşdubu dep surady. Biz jok alar sizdi gütüp jatышat. Adamlar Kuptan namazın Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen okuýubuz dep meçitde oturşat dedik.
Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr adamlarga imam bolup namaz okusun dep adam jönötdi. Oşol gündürdögi namazlarga Abu Bakr imam bolup okugan. Anas bin Malik aytat: "Maga Paýgambarybız sallallahu aleyhi ve sellem mınty buyruk berdi. Maga kagaz alıp gel. Silerge kat жазып kaltyrayın. Andan keyin hiç kaçan adaşpaýsyňar." Men kagaz alıp gelgençe Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem qaytyş bolup getebi dep korkup, "Men aytkan sözüňizdi jattap alam" dedim. Oşonda Paýgambarybız sallallahu aleyhi ve sellem tömünki nasatlaryny aýtdy. Namazdy galtyrbaý okugla, zeket bergile, jana hyzmatçylaryňarga jakşy mamile kılgıla.